Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evde mübarek Araz aýy bar. Otam inşallah jelesat Heftegimiz Arazaň içinde inşallah tätil bolar. Çünki tarawaň zähmeti bilen birki zähmet de bolsa ulakam bir rahmat. Başyki zatlara elimiziň ýetmesi gyrrak boljak. Otam geçenki jeleselerde Sure-i Fatyrdan men näçe jelese aýtyp berdim. O galanyny inşallah taala Araz aýdan sorama goýdum. Ýöne şol oglum gürrüňiň arasynda bir söz berip ýany şo gürrüňi açyklaryn, açyklaryn bir gürrüňiň üstünde. Şony inşallah şu gije niýet etdim ki Allah Taala menden kabul etsin. Siz meň hakyma doga ediň men gawy suratynda açyklap bileýin. Allah Taalanyň towfygy bolsun maňa. Şijre jeleselerde şereket etmekden Özüň gelmekligiňden, dostuňy getirmeklikden we şuňa meňzeş jelesatlary hanawada hulasa fezaýy mejazyň üstünden eşitdirmeklikden maksat näme ki, meň imanym hefazat bolsun. Ämalymda-da kuwwat tapylsyn. Iman ämalyň bereketine meň zindigim, dostumyň zindigisi, hanybadamyň zindigisi abat bolsun. Şeýle bir maksat yzarlanýar. Otam hemçinany ki biz öz 24 sagat ýaşaýşymyzda, hefteki ýaşaýşymyzda, aý içinde, ýyl içinde haçan dünýeden gaýtjagymyz belli däl. Şu öz dinimiziň, imanymyzyň Akydamyzyň ösüp, düzelip, de şuparym öňe gitmeklik we nihaýatdan imanly gitmeklige umyt edip gezipýäs. Eýnen şo suratynda bizi dinden, imandan, Kurandan, Yslamdan juda etjek bolup beren adamlar bar. Biz ýani şu zatlara pikir etişimiz ýalak, öz musulmançylygymyza pikir etişimiz ýalak, musulmançylygyň ösmekligine biziň pikir etişimiz ýalak, Älem jahanda kafyrlaň musulman bolmaklygy hakynda, kafyrlaň şubahatynyň jogap bermekligi hakynda biziň oýlanyşymyz ýalak, zähmet çekişimiz ýalak, eýnen şu suratynda dini, yslamy, Kurany küllen nabut etmek üçin hem kän zähmetler çekilýär, otakaýy fikir bar, oýlanyşylýan ýerler bar, şoň üstünde köp bernameliziler bolup, nagadara harj-harajatlar etýärler. Onsoň şu bernamalarynyň içinde kafirler üç zada barmak goýugyly. Biz gaty şoň hakynda habardar bolmaklygymyz gerek. Awal başdan kafirler çe musulman ýurdy, çe haýsy bir ýurdy ýykjak bolsalar, nabut etjek bolsalar, şoň ferhengini taraç etjek bolsalar, malyny taraç etjek bolsalar, şol gowumdan bilanisbet bir bihasyýet, bierziş, bijüret, bişahamat gowum döretjek bolsalar, çe musulman, çe gaýry musulmanyň aleýhine, şoň üç zadynyň aleýhine zähmet çekilýär. Awal başdan-a şol gowum, musulman, musulmançylygyň soň gürrüň etjek bolýar. Şo musulman gowum hanawada taýdan Musulman hanawada bolmaklykdan gewresini çeksin. Awal başdan bolsam içer ýagdaýymyzda şola bernamelize edigili. Ene eneliginde galmasyn. Ata atalygynda galmasyn. Sylag hormat aradan gitsin, ýykylsyn. Küllen hanawadaň düzgüni içer ýagdaýda Hiç bir enäň, ataň erzişi, zady bolmasyn. Kafirler şu zatlaryň üstüne muhtelif filmleň üstünden, bernamalaryň üstünden biziň oglanlarymyzyň fikiriniň üstüne işleýärler. We ikilenjiden taalimi ke musulmanlaryň arasynda bar. Ol bir tälimlerdi ki, şolaryň imanyny gawilendirjek, ahlagyny düzeltjek, haramdan göwreni çekdirjek. Hulasa şolar Hudaý bilen pygambere görä bolýan tälimatlar bolsa arada be her nehwi şo tälimatlary nabut etmeklik alada etýärler. Ki gynansak-da şoň hakynda şolar kän muwaffak bolupdyrlar, üstün çykypdyrlar. We üçlenjiden şo milletiň dinini, aýynyny külen nabut etmeklige şo jamaada rehberler bolýar, pişwalar bolýar. Başlyklar bolýar. Şo başlyklaň hanabadagi taýdan, ijtimaýy taýdan külen şahsyýetleriniň ziri-sala gidip, biýetimady gelmeklige diýe alada etýärler diýýär. Şu üç zady kafirler her wagt her zamanda ýurtlaryň üstüne, musulmanlaryň üstüne, musulmanlaryň ýurduny ýa haýsy bir ýurdy ýykjak bolsa-da, şu üç zadyň üstüne zähmet çekilýär. Ýöne indi şi garbyň öz oturyp-da oýlanýan zady şi. Bir çyndan şuň üstüne bernameliziler bar, harç-harjatlar bar. Şoň mukabylynda sen durjak bolsaň näme etmeli? Şoly biziň hanabadamyz nyşana tutugly. Muhtelif bernama kudekler bilen, filmhaý sinemaýlar bilen, muhtelif bernamalar bilen biziň tälimaty Hanabadagymyza ehtiramat hanabadagymyz ýer sual saljak bolýarlar. Şoň mukabylynda biz öýdäki tälimimiz möhüm zat hanabadada. Ki hanabada jaýynda galsyn. Sen şu görýärsiň oglan ene bi ehtiram etýär, ogul ata bi ehtiram etýär, şoň aňyrsyny näk bolýar. Şu ene-ataň sylagy hormatyndan habar ýok. Ehtiramyndan habary ýok. Hudaýdan, pygamberden, Kurandan, sünnetden eşitmäpdir, bilenak. We şu suratynda taalimi ki bizde bar, mesjitlemizde, mekdeplemizde dogruja Hudaý bilen pygamberiň aýtýan zatlaryny ýörtýän adamlar gerek. Ta şoň mebnasy bilen näme bizde başlyklar döresin ki, çyndan marahym dini öwe sürüp bilsinler. Ýöne gürrüň nirde bilýän? Bu da bir gürrüň da. Gürrüňe süýji, samança ýok güýji, eger amal bolmasa diýýär. Amal etmek gerek, ýöne amal etdirýän zat näme? Ha, jamaany hidaýat etýän zat näme? Jamaany dogry düzgünde saklaýan zat näme? Türkmenler gadym aýdypdyr, näme diýipdirler? Baş bolmasa göwreläş diýipdir. Bizler her wagt musulmanlar zerbe diýipdirler. Ýa şu üç däne syýasatyň üstüne bar ahym. Şoň iň möhüm terini haýsy? Şu başlyklar. Jamaada baş tanylýan adamlar Diýanatda baş tanylýan adamlar eger şahsyýetleri ziri suala gitse, töhmete gitse, etimat gaçsa, hotba-hot millet hemme zat dinden, hijapdan, hemme zatdan näme etýärler? Bizar bolýarlar. Biziň awal şu Hindustanda musulmançylyk hylafatymyz barmyşdyk. Palança ýüz ýyllap musulman patyşah bolup, şol hökümeti Hindustan musulmanlaryň ellemişdik gülden. Emma sen şuňky görýäň-a, metjitlerimizi çelim ýykypdy olar. Şol hökümet näme bolup elden gidipdir? Ola bir hökümet indi. Şu hökümet seň öz taýfaň arasynda bolup başarýar saňa, eger başlyk bolup bilseň. We şu hökümet öýde-de bolup başarýar. Hanabada çaşýar, Bir zat gerekdi. We sen tohum-tijiň arasynda sen dogry nezaret edibilmeýäň, aksakgal-da bolsaň, kethuda ýaly mal-menally bolsaň-da, sen kethudalyk edibilmeýärsiň we patyşa hem patyşalyk bolup öz hökümetini saklap bilmeýär, şuň hemmesi bir zada barýar. O-da näme? Baş. Öýde ene-ata, hassa ata dogry başlyk etmese, Her taýfaň ulakony, başlygy, dogry kethudalyk edibilmese, her padyşa öz ýurduny dogry başlykda edibilmese, baş bolmasa gäwürläş, şulaň hemmesi çaşyp gitýär musulman dogan. Hindustanda biziň hökümet yslamyýet barmyşdy. Nirden çaşdy diýe bilýäň? Muhtelif patyşalar gelýär, 1, 2, 3, 4. Otam şolaň arasynda Jelaleddin Ekber şah diýip biri barmyş. Musulman patyşa. We bir sada patyşamyş. Kän sawat ýokmuş. Dini sawady ýok. Palan ýerde gabyr bar diýip şundan piýada giderdi diýýär. Gabrystana gitmeklik mustahap. Emma gabrystana gitjek diýip aýakgalyňy çitjek diýip niýet etmeklik beýle bir zat ýok ýani. Odam şondan ýaňkyň höwäsi bardy diýýär. Ulamalar zatlary Bähs etdirsin, oturyşdyrsyn, gürrüň etdirsin. Küle şu zatlary höwesli diýýär. Onsoň şu ýanyndaky ahun mollalar iki şatada barmyşdyk şol Ekber şa Hindiň ýanyna bela nisbet şolar muhlys alymlar dämişdikler. Görermişdik da o gelip muny ýamalýar, o gelip muny ýamalýar, bu gelip muny ýamalýar. Şu ahun molla patyşaň ýanyna gelip bir-biriniň zirabyny urýarlar ha, etekden aýagyny boşatýarlar ha. Bu öde şike gatdy. O Hudaý diýe, bu da Hudaý diýe. Bular bir-birini ýamanlamasy nämeka? Ahullaň biri ölende, görseň öýünden şeş ýere heşdesera çykýar diýe. Näçe däne. Bu bilen ol kyýamat bar diýe, jennet bar diýe, dünýä sowgun bolmaly diýerler. Öwden ibermeli diýerler, bunuň özi bolup berşi näme diýip, şeke galypdyr soňram şo. O nahaýaten kellesine urdy diýä, şulaň aýdyp berşi dogryň urdy bolmaly diýdi. Käwagtda sen şu wagt il arasynda eşitýäň-ä. Şu kyýamat diýenlerde bar bolsa şular şeýtip bermeli, biz ahun molla diýerler bilýäň. Aýtýan eşitýäňiz däl? Şuňa gaza aňyrda ýokmy näme diýip berenler-de bar. Şu bar bolsa diýe, şu diýe şeýtmeli diýe şu diýe-de. Der labasy ruhany şeýtmeli diýe diýe. Şu ruhany labasy bolup bet emel etmeklik kän zatlar haraplaýar. Ona haýtan geldi diýe, musulmanlardan bir ahun, Siklerden bir olaň alymyny, ýehudilerden bir alymyny, mesihlerden bir alymyny, dördüsini getirip diýip bäs ediň diýdi diýe. Men görjek haýsy diýdi, ökde diýdi. Haýsyňyz haklygyny sabyt edip bilse, men şoňa dolanjak diýipdir. Nahaýatan şol ahun aga ki şoň ýanyna müşdik, dogry okymapdyr, zähmet çekmäpdir, bäs edipdir-le. Yslamyň haklygyny sabyt edibilmäni, kim sabyt etdi diýe öz haklygyny? Nahak haky, hawa, nahaky Şol ýaňky hindu sabyt etdi. Dile barmyşdyk. Ony haýdan şo musulman patyşa şo tada dolanyp kafir bolup küllen Kuran zady ardan aýryp jedid bir kitap ýazyp hawa. Osam bar ahy metjitler bar ahy şuny weýran edip küllen hatyna oglanjyň sünnet etmekiň öwüne geçip küllen hökümet öwrüldi hökümet. Nirden başlady gürrüň? Şol başlyklar, pişwalar Ke millete baş bolup geldir. Ulamala düzelse, millet de düzelýär. Ulamala harap bolsa, millet de harap bolýar. Açyk gürrüň. Seýid Buharyda rowaýat gelýär. Dakhala Abu Bakr ala imratin min Ahmasa diýär. Hazrat Abu Bakr radıyallahu anhu Ahmes diýen bir taýfadan ýa bir kowumdan ýa bir tireden bir zenanyň ýanyna bardy diýär. Ýokalu laha Zeynep. Zeynep diýip aýtýardylar. Ýaşuly zenana bir zat bolmaly ýanyna barypdyr. Feraaha la tekelleme. Ohm ýaňka bir salam beripdir, hal-ahwal soraşan bolma keplän akdy. Ma leha la tekelleme. Näme sen keplän aga diýipdir. Heniz de keplän akdy. Ýandakylaryň biri diýipdi, bula keplemesligi kast edigil diýipdi. Mowsum hajmişdik. Külle men haj etjek, keplejek gä diýipdir diýýär-de. Siddik radiyallahu anh diýipdi, tekellemi diýipdi. Keple diýipdir. Fe inne hada la yahillu diýipdir. Indi men keplemän gezeýin bir gün, iki gün, halal zat däbi diýipdir. Hada min amelil jahiliýe. Jahiliýetden mi diýipdir, yslamdan näbi diýipdir. Oň kepledi diýen zenana. Hazret Siddiga öwrülip, sen kim bolýaň diýipdir. Siddik radiyallahu anhu tevazu etýär, özüniň halyfalygyny aýtmajak bolýar. Onda men muhajirlerden bir adam diýdi. Eýül muhajirin diýipdi. Muhajirleň haýsyndan bolýaň? Muhtelef tirelerden, taýfalardan muhajir barmyş, onda Goreýşden diýipdi. Onda Goreýşiň haýsyndan bolýaň diýipdir. Zol sorap dur diýä. Siddik razyýallahu anh sen naga soraýaň diýipdir hem oňa. Zol sorap dur diýipdir. Men Ebu Bekir diýipdir. Onda diýipdir ýaňky öwrülip, Ma bakauna ala hadal emri salih. Ellezî jâhe biha Jâallahu bihi ba'dal jâhiliyye. Şu din iki din bolup bize Hudaý Teala pygamber iberdi, Kuran iberdi, şerigat iberdi. Jahiliýetden halasy biz şol bir hidaýat etdi. Şu diniň, diýanatyň gaýym bolup durmaklygyna näme asyl diýdi. Köki näme şoň diýipdir. Näme zat şu ki şoňa gaýym durulsa, din gaýym durjak. Din ardan gitjek ýa diýende, Siddik radiyallahu anh diýipdir, Bakaukum aleýhi mestakamet bi aimmetukum diýipdir. Diniňiz ol wagta çenli dogry durar, kamyl durar, salym durar, ymamlaňyz, pişwalaňyz, başlyklaňyz dogry dursa diýipdir. Oňa ol zenana we mel aimme, ymamlar näme bolýar diýipdir. Pişwa diýdiň, başlyk diýdiň. Ona ama kana li kawmiki Ru'usun we eşrafun ya'murunahum feyuti'unahum Meger seň gowmuňda bir adamlary ýokmuş ki, şu bir zat diýende başga adamlar gulak asýar diýipdir. Onda hawa diýipdir. Şu imam diýerler, pişwa diýerler, şo da diýipdir diýer. Ta zamany ki bir milletiň ulamalary düzgünli bolsa, Ulamalar gawy bolsa, hat-da başlyk ulamalar indi suw bar ýerde palçyk bar ki hemişe hi. Suw bar ýerde palçyk bar. Suw maýa haýat, suw direltýän zat, palçyk adamy çümdürýän zat. O gawy teleke Hudaý saklasyn Medine-i Münewwerede-de Pygamber Hudaýyň öz wagtynda-da barmyşdyk ki munafykunmyşdykle, munafykmyşdykle, Medine-i Münewwerede munafyk barmyşdyk. Pygamberiň Nuranyýetyndan, ämalyndan onda-da müteessir bolmany, aýdanyna gulak asman adamlar bolupdyr, ikiýürekli adamlar bolupdyr. Emma Siddik razyýallahu anh näme diýýär? Madamyki siziň başlyklaryňyz dogry bolsa, siz-de dogrudyr boljak. We şu din, diýanat salym galjak diýdi. O zaman şu taýdan musulman doganlarym, ýagny biz dinimiz, diýanatymyz öz hanabadamyzda, öz tohmy dijimizde we şu mantagamyzda salym galjak bolsa, salym saklajak bolsak we geljege-de aýende-de din salym suruny ýetirjek bolsak, Bize gerekli her haýsymyz çyn, dogry Henefi mezhebe görä okaýdýan hüjrelerde öz oglanlarymyzyň ökdeden ökdesini iberip, şoňa şo taýda janyndan, malyndan, abraýyndan geçmekligi öwredilýän hüjrelerde okaýdyp-da, jamaa biz näme etmeli? Baş täwil bermeli, hanabada baş täwil bermeli, taýfaňa baş täwil bermeli, ta ki şo bendäň berekedine Şol Rabbany Hudaýlykly alyň berekedine näme bolýar diýdi Sydyk razyýallahu anhu, Bekaukum aleýhi mestakame bi aimmetukum diýdi. Ta madamiki pişwalaňyz, başlyklaňyz dogry bolsa, düzgün bolsa, diniňiz hem diýantyňyz hem dogry bolup gitjek diýdi diýýär. O şu günki günde biziň jami ähli sünnetimizde Türkmensährada şu biziň labasymyzda selle ahun adyny alyp gynansak-da bet emeli edip berler kän. Şo kän adamlaň dinden gaçmaklygyna sebäp bolagly. Diýanaty ýigrenmekligine sebäp bolagly. Belki kulan yslamdan öwrülip başga bir din intihap etmekligine, ygtyýar etmekligine sebäp bolagly. Näme sebäp? Olakan şo baş bolmasa göwre läş diýýär. Onsoň şu taýdan rahy nejat şo. Öz hanabadamyzdan, öz tohmy dijimizden bir adam, belli adamlary, ökdeden ökde adamlary şol hakykat dogry Hanefi mezhebe görä Ha, batyr ussatlar, alym ussatlaryň ýanyna iberip-de, şu geljekde şu form adamlar jamaa täl bermeklik gerek. Eger şo bir hudaýlyk adam birçe adam bolasyn. Bir mantagan inşallah taala direlmekine sebäp bolar. Bu gije şu aýtýan soragyma jogap berjek bolýan. Sorag ýani bir akyllar muny berdaş edip bilenak ýani. Näzire bolýar bu diýip dur. Sorag nämäň üstünde? Sorag bizden. Sorag Mufti Merdanidan. Sorag şu biziň alyp barýan marahim bir sürgünimizden. Ke nä form bolýar? Siz ýaş ahun bolup, ulukon-ulukon ahullaň aýtýanyna siziň aýtýanlaryňyz ters gelýär. Gelýärler, ola ämin diýip aýtýarlar, siz günä diýip durňyz diýýär. Ola halal diýip dur diýýär, siz haram diýip durňyz diýýär. O salamlaşyp dur diýýär, sen şoňa günä diýip aýtýaň diýýär. Sen sünnet diýip duran zadyňa ol bidgat diýip aýtýar diýýär. Aradaky fark beter kän. Ýani bir ihtilafy gürrüň däl, ihtilafy gürrüň diýerler näme bilýäň özi? Hanefi mezhepde bir ihtilafy gürrüň bar. Iki bolup namaz okaýanda desdeňje durmalymy? Ýa ýok. Sag tarapdaky duran adam şeýleje bir dört barmakka yza çekip, aýagynyň ujy şoň topugyna-da deň durmalymy? Yhtilafy gürrüň şi. Haýsyny etseň-de namazyň bolman duranak. Ýa hamana salam bereňde sežde säw etjek-dä sen indi. Iki tarapyňa salam berip sežde etmelimi? Ýa bir tarapyňa berip salam berip sežde etmelimi? Hop. Muhakkyk ulamalar şo bir tarapyňa salam berip sežde etmeli diýipdir. Indi iki tarapa sežde edeniň, bagyşla iki tarapa sežde. Iki tarapyňa salam bereniň bilen ne? Namazyň bolman duranak. Ihtilafy gürrüň. Şuňa meňzeş. Bir sürü mesailler bar. Hanefi mezhepde ihtilafy gürrüň da. Emma bi biziň hakymyzda biziň alyp barýan sürgünimiz ki biz Hanefi mezhep diýip barýas, aradaky gürrüň ihtilafy gürrüň de. Halal haramyň gürrüňi. Bidgat sünnetiň gürrüňi. Kufr şirkiň gürrüňi. Halal bilen haramyň gürrüňi. Jaiz bilen najaiziň gürrüňi. Dogruja bir-birine garşy du. Otam şu zat sorag soralýan zat şi, ke nä porun bolýa, ke siziň aýtýan zatlaryňyzyň ulakan-ulakan tagsyrlary bar, şolaň aýtýanyna ters gelýä. Meger, nauzubilla, olar hyýanat edipdirlermi? Olarda, nauzubilla, ylym ýokmy? Olarda meger bilim ýokmy? Olar meger kitap okyman gelipdirlermi? Olar meger Buharada dogry okymapdyrlarmy? Hiwada dogry okymapdyrlarmy? Meger olar ähli ilim dälmi? Siz indi gidip ýaş oglan bolup gelipdi indi siz ulakan tagsyrdyryn göňe geçdiňmi diýen gürrüň şu gürrüň aýdylýar. Musulman dogan men öwden aýdaýyn biziň bilimimiz Buharaň ulamalaryndan göňde-de däl. Hiwaň ulamalaryndan göňde-de däl. Bolasak biz şolaň hetdinde. Ýöne arada bir zat sebäp bolguly. Näme diýip, biziň aýtýan zadymyz şolaň aýt, şolaň alyp barýan sürgüni bir-birine ters gelir musulmanlar. Näme ulakan siziň aýtýan şoňa da Buharada da Hanefi mezhep okylypdyr da. Şeýle dämi? Hiwada da Hanefi mezhep okylypdyr. Biz-de şu Belüçistanda Henefi mezhebi okyp geldik. Türkmenistanda Henefi mezhebi okydylýar. Sede 99 dersedi. Horasanda Henefi mezhebi okydylýar. Hop, eger Buhara, Hiwada Henefi mezhebi okudylan bolsa, keset derse şeýle. Şu Belüçistan, Horasanda biz okyp gaýtdyk. Mantykda biz okydyk, Henefi mezhepden başga bir okymdak biz. Onda näme diýip bir-birine ters çykmaly? Näme bir-birine garşy durmaly? Näme diýip bir-birine şu bir bir Aslan bir oňşar ýalak diýen ýagdaýa gelmeli. Şuny bilmän musulman dogan aýdasym gelýär. Ulakan tagsyýerler bilmäpdirmi? Ýok, bilmesizligiň gürrüňi däl. Arada bir gürrüň bar musulman dogan. Awala men size açyk aýdaýyn, şu biziň öz keýfimizde biz bilen hem pikir, hem akyda adamla mantygy Türkmenistanda penja-penja biz bar. Az jamaat däl biziň şu aýtýan zatlarymyň hakynda az jamaat däl biz. Ýöne biziň öz aramyzda nähili yhtylaf düşügli, şu ne porum şi dogry däl zatlary aýyrmaklygyň hakynda ara tefawutyraý düşügli, şonuň üçin muny ara çyltdy. Ýogsam hiç bir Zahydanda okyp gelen, hiç bir tebligy, hiç bir Belüçistanda okyp gelen, hiç bir Horasanda okyp gelen, hiç bir Hindustanda okyp gelen we hiç bir Pakistanda okyp gelen hiç wagt aýdyp başarmar. Amanlahunyň aýtýan kefi Henefi mezhebe ters diýip başarmar ýani. Hiç wagtda başarmarlar. Ýöne näme bolup, ol biziň aramyzda gürrüň çüwri, şu zatlar näme bolup aýrylmaly? Olar-da bilýär dogry däldigini, men-de bilýär dogry däldigini. Ýöne şuny näme bolup aýrylmaly? Gürrüň şuň üstüne. Arada, ýani oturşaňda, dertleşeňde Hafiz gaýrat et diýip durlar ki, aňyrda bir gürrüň bar, hemmesi şuň hem döle hem zeban bolmaklygy kyn boldy. Dykgat ediň musulmanyň öde. Şu gürrüňi agzajak bolýan. Başardygyma görä-de Gawy alfazlar bilen, ýumşak alfazlar bilen aýdaýyn. Ki, meň ussadym Molana Muhammed Huseýn, Muhammed Ýusuf Huseýnpur rahmetullahi maňa bir beren ulakan nesihaty şi, kep kepleseň, kitap ýazsaň, haýsy bir diniň gürrüňini berseň, şu form ýazmaly, şu form bermeli, keseň duşman bolup duran adam tagat etsin seň kebiňi eşitmeklige diýýär. Ýogsam sen öňki duşmanlyk artdyran adam bolýaň-da. Ve kul li ibadi yekulu ti ahsan. Behterin ki aýt diýip. O näme diýip? Inne şeytane yenzagu beynehum. Awal şeytan ara okda ol faslany. Indi öňküden de beter beterletjek bolýan. Şo taýdan men säý edeýin başardygymdan şuny gawy suratynda täwil edip, tewjih edip aýdyp bereýin. Ki muşkil nirde? Wede domsuma dogan, awal aýdaýyn wede. Türkmen sarada Şu namaz ike ba, mesjid ike ba, jamaat ike ba, Hudaý diýilýär, pygamber diýilýär, jennet diýilýär, jähennem diýilýär. Her bir gawulyklar ike bename din biziň aramyzda ba. Muňa hiç bir şek ýok ki şuň aňyrsy şu biziň Buharadan, Hywadan, ol ýaňky ady näme, Dagystandan şo tadan hulasa ylym okyp ýa göçüp gaýdan adamlaň üstünden şu zatlar ýaýragly. Muňa hiç bir şek ýok. Hudaý nekerde aýtjak gürrüňim, olaň ýüzüni darap, olaň Çeken zähmetini ýere urup, ýok, beýle bir zat niýetim ýok. Haka hak diýmeli, şo bende-de öz jaýynda, şu Türkmensähra owal bir ýatanymyz çölmüşdik-dä näme bir. Meň o dädem pahyry nireden nirä äkidip bar ahym Molla Kadyry tarap okydarlamyşdyk. Molla ýokmuşdyk ahym. Bir dagy o arada Tegin ahun tagsyr elbetde elfazlar gataňrak-da bolsa, aýtýar-a siziň ölüňiz näçe gün Jeset bolup ýatardy diýýär. Eşitdiňmi şo gürrüňini? Näçe günden soňram gelip jynaza okymana bir ahun tapylarmyşdyk ahym owal. Şu bir bir daraň diýlenmişdik owal. Ha, o ýurtdan o ýurda göçüp gelen türkmen nä biz? Aňyrda bir alym, ahun, molla bizde bir az bolupdyr. O zaman olaň çeken zähmeti gürrüň ýok. Indi bu gürrüň galsyn ki biziň şu wagt hemme mebnasyň Hanefi mezhebe görä bolugly, okuyugly. Biz bu tarapdan, bular da bu tarapdan. Indi soňram indi bir taraplar ol Kürdistana garşy gitdiler. Şyh Osmana bana hem gol berdiler. Bir toparlar indi pitadan Maşada gitdiler. O bir ýalakda da gidip Belüstana gitdiler. O gürrüň galsyn, o soňrak gürrüň. O aňyrsyndan gürrüň etjek bolýar seni. Bärdäki beýle şeýle ýarylan gürrüň oň başga bir zat sebäbi bar. Oň şu taýda musulman dogan men ýani awal başdan aýtjak bolýan gürrüňim Hudaý nekerde geçen ulamalaryň çeken zähmetini men ýere çalmak niýetim ýok, wagan zähmet çekipdirler. Ýöne näme diýip siziň aýtýan zatlaryňyzy ulakan tagsyrlar aýtmapdyr diýýär-de. Şoňa jogap berjek bolýar. Ulakan müşkil şu wede biziň türkmen ilimiz pikir etýär. Keşi bedgatlar ýeke türkmen sährada ba. Biz şoňa dogry däl diýip biýäs. Olar dogry diýip iýip gezip biýärler, içip gezip biýärler, kawlygyny gezip biýärler. Fikr edilýär ki şola Buharaň ulamalarynyň tarapyndan şu mantaga gelip emeli bolanmyka diýýärler. Şola döredenmika diýýärler. Şola şony täýit edenmika diýýärler. Şolaň üstünden, Buharaň üstünden, Hywaň üstünden şu bolup duran zatlar döränmika diýýärler. Şolaň awwalda aňyrdan gelen sürgünmika diýýärler. Halyňky beýle däl musulman dogan. Iş tagryban 20 ýyllap boldumyka, Karyjan? Akgaladan biziň afganilerimizi göçür-ha göçür, göçür-ha göçür, bir topar göçürip goýberdiler dämi? Kümmetde biziň Awganabadymyz bar. Men bilýän Awgan ahulla, awgan mollalar bar biziň mantagamyzda. Biziň gadym türkmen, ýaňky Buharadan, Hiwadan ulamalarymyz mantaga okyp gelende, şolar ştak gelip bir ýagdaýlar bilen muwajeh bolupdyrlar, garşy durupdyrlar, muny näme etmeli diýipdirler. Olaryň döreden zady ýok. Görseler tam meýit bişirýärler, öle zat bişirýärler. Zenanalar ýüzüni örtenak. Mährem namähremiň kän parhy ýok. Gyz oglanlar bilen oýnap beren oglan tuksa biz awal näme? Şeýle dämi? Türkmeniň ahyna awaldan mährem namähremiň manasy ýok. Haýa bardy ýöne bu zatlary bilmeýärdiler. O zaman wagty ki biziň türkmen şol ýaňky Buharadan okyp gelen ulamalarymyz, Hywadan okyp gelen ulamalarymyz gelipde şu Awgan ahulynyň öwünde, Awgan işanlaryň öwünde şu awal edip beren zatlaryny görüpde şuny ne porum aýyrmaklygyň hakynda şola Durupdyrlar şu zada. Nädip aýyrmaly şuny? Näme etmeli şuň mukabylynda? A ol jaýlaşygy zatlar barmyşdy. Sen köp eşidýäňä sen şu wagt hamana şol taam meýitden da-da kam tawlarlamyşdyk diýýär-de. Ýene görä şu taam meýit saýman ölä taam bermeklik şu suratynda sadaka diýip awwaldan barmyşdyk şu zatlar. Ke şola gelende çagyrylanda weh muny näforma aýyrmaly indi bula kitapda ýok. Şondan barany baryp Başarsa datmany, datýan ýaljak agzyna salyp, ýogsa-da ýakandan oklap, şeýdip şuny näporum aýyrmaklygyň hakynda şola bir ýol oýnapdyrlar musulman dogan. Şon garşy durmaly bolupdyrlar-da. Garşy durmaly bolupdyrlar, hop, oýlanyşypdyrlar. Biz şular bilen garşy dursak näme boljak? Bu öňküden-de beter yhtylaf döräp, kine-kuduret döräp, gaýtam bu barja musulmançylygymyzy elden beramaýyl diýen hulasa bir oý bilen Hulasa şuny goýupdyrlar. Kök edipdirler emeli, sorsa aýdapdyrlar. Ýani bar ahim emeli syrahatyn aýtýarlar-da soň arasynda bolmadyk däl ki. Nefsi Abdylla ahun diýýär. Tajan ahun merhumyň ogly. Mene gulagym bilen eşitdim-le, menberden syrahatan şonda dädesi Buharadan Hywadan okyp gelen adam syrahatan aýdardy şu taam meýit haram diýip. Iň merkiňizi ýene bir zat diýip, höwre gaty-gaty elfazlar bar, istemal ederdi. Ozal şo taýda musulman doganada şolar wagtyky mantaga gelipdirler Buharaň Hywaň ulamalary şu zatlary görüp olar awal döredigen zatmyşdyk, awal ýörüp duran zatlamyşdyk, awal iýlip beren zatlamyşdyk, awal ämin diýip duran zatlamyşdyk, awal kabul bolsun diýip duran zatlamyşdyk şular. On şola gelende şulary ne yaparym aýyrmaklygyň hakynda şo tada bir ýol oýnapdyrlar, gynansak-da şo ýol ýol almany Soram näme sen goşulýaň-da soram. Ýene kädä goşulýar. Soram şägirtler o dat ýan bolsa, o soram bir penje salypdyr bilýäň. Om aňryrak aňryrak baranda soram ýuwaş-ýuwaş şeýle bolup, şyň yzy şyňa barar musulman dogan. Bir guradan başlan zady ýokmy? Mesal uraýyn onda at-da bereýin. Şu öz Kümüşdepämizden at bereýin. Ustada Toýdurdy aga diýýär keltelerden. Men hut şahsy özüm aýtdy. Arda maşynym ýokka, men beýläk şeýläk bir şey şo bilen giderdim. Bolasa 70 ýaşly adam. Men 11 ýaşymda dädem aýryldy diýdi. Toýdurdy kelte diýýär. 11 ýaşynda dädem aýryldy diýýär. Şu dädem aýrylanda diýýär, Şonda diýýär, derrew laryň gulpladylar diýýär. Muny näme beýtýärler diýende, muny içmek halal däl diýdiler diýýär. Men gözüm bilen gördüm şony diýýär. Birje pişir-düşür zat ýok-da ol diýýär. A ol ýokmuş musulman dogan. Hatda laryny gulplamaklygy köp adam bilýär. Sen şu wagt 70, 75 ýaşan erkekden-de sora, heleýden-de sora. Tagan Seýit dädem bar, Tagan Seýit dädem ýolun salýanda, ine ogullar hiç zada. Tagan Seýit dädem syrahatdan aýdarmyşdy. Öliň taamyny iýseň, eýni şu öliň öz etinden iýen ýaly diýip aýdarmyşdy. Sarahatdan aýdarlamyşdy zat. Ýüregiňi öldürýär diýip aýdarlamyşdy. Hatda ştada şu galinjikden birine adyna Awişan bir zat diýdiler maňa. Dost oglan men özüm soradym şondan diýe. Molla Jafar Akgaladan men özüm şondan haly halsaňy bäri işi, işi bolup baranda diýe, ol maňa aýtdy diýe, Men diýýär, şu ýaňky tagamdan zatdan gürrüň bolanda, men şonda aýtdym diýýär, mundan beýläk itleňiz-de gurşak bolar diýip aýtdym diýýär. O näme diýip? Şu ölä pişirilýän şu itlere berýärler. Şu itler mundan beýläk gurşak bolar diýdim diýýär. Adam-da ýarar mundan beýläk diýipdir-de. Şuňa meňzeş kepler bar, men şu 60 ýaş, 65 ýaşandan sorasaň, hemmesi aýtýar şuny. Dogry zat däl diýip. Men Elýas dädem, Elýas pälwan ýolma salýanda. Arada bar ahym Hydyr dädem aýrylanda, hop, şonda men ýanyna bardym. Atam gelmediň-ä beýle şeýle, işim bolup gelmedim-de şonda. Soňra gijenek bardym. Om sadaka beýle şeýle gürrüň bolanda, Indi altmyşdan ilerki ýaşan adamda men özünden soradym. Ýo atam owal bu zatda ýokdy diýýärdi. Owal bu zatda ýokdy diýýär. Odan şo daýda musulman dogan gürrüň şuň üstüne göde şu aňyrdan gelen ulamala şu millet şu zatda kimden eşitipdir? Dogry dä diýip. He? Şu Buharaň ulamalaryndan eşitipdir da şola. Hiwaň ulamalaryndan eşitipdir da şola. Geçenki jelsede men aýtdym ha. Ine Kazy Derz Nemani, Molla Abdülmelek Rehneman gaýynatasy, ine şu gargyda Hawa. Aşyr ahun Nemanydyň ogly Kadyrjyň o syrady men dostum da maňa aýtdy, dädem aýtdy diýýär, Kadyrjan, men ölsem meň yzymdan toý tutma. Hiwada okyp gelen adam şo. Toý tutma diýip aýtdy diýýär. Toý näme bolýar dädejan? Ony milleti çagyryp, taam berme diýdi diýýär. Ha garybyň elinde bir zadyň eline bäş bas, şo maňa geler, o gelmer diýip aýtdy diýýär. Pes onda görde şu aňyrdan Buharadan gelen ulamalaň şu zatlar şolaň döreden zady dä. Belki awaldan bamyşdyk, Ulamaýy Buhara şuny ne yaparyp aýyrmaklygyň hakynda mutäessifana muwaffak bolmapdyrlar ýani. Şu bir gür. Ýene äleken ýene at bereýin. Meň bir dostum Abdulkadyr Haşimi diýýär. Iki däne aýaly bardy benden, Allah rahmet etsin biri aýryldy. 70 ýaşly adamda. 70 ýaşly bar. Wagtda men öýüme gelýär. Men wagtda habarlaşýan. Ajan ýelli oturýar. Şo maňa bir gürrüň berdi. Osam ýaňky hepde gepleşemde, onda Kalyşan sen 40 ýyl diýip aýtma şony diýdi. 50 ýyl diýip aýt diýdi. Näme gürrüň? Onda maňa gürrüň berdi. Maňa gürrüň berende 2 ýyl boldy ki. 50 ýyl munda bol, şokun hoja gojamadyň özünde Kerim Merdahun rahmetullahi aleyh şu aýady 3 gün etjek bolupdyr şonda. Bir wölwöl oturypdyr osam. Osam şonda Kerim Merdahun tagsyr Yza çekilipdir bir mydar. Bu wagt boljakka diýipdir. We-de biziň şu gadym ulamalarymyz şu zatlary bilmän duranaklar hewran kabul edýärler. Ýöne şuny şu wagt aýtsaň milletiň berdaşy ýok. Göterjekkä öňküden-de beter beter çaşamaýly, ugrumyz çaşamasyn bir zat edamasyn diýip, şu geljekde bir forsat gözläp şuny goýupdyrlar. O-da bara-bara gaýtam öwe gidipdir, yza gaýtmapdyr gynansak-da. Şeýle bir ýagdaý bolgan musulman dogan. Odam şo taýdan malahym Muny haýtan ýaňky ulakan tagtyrlaryň aňyrdan gelende tertipler şo bolupdyr. Emma ýuwaş-ýuwaş dadylypdyr, iýlipdir, dadylypdyr, iýlipdir. Gelewe, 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 soňram özüne bir tertip bolup aýlanypdyr. Indi Ämin-de muň başyna gelipdir, kabul bolsun-da muň başyna gelipdir. Hä, ýuwaşja gaýtjak adamlar şular. Teleke niýetli adamlar dä. Ha, şu millete düşündirip bolan, haçan edip bolar şuny diýip, ýagşy niýet bilen gelip bilen adamlar yzy mubtala bolupdyrlar. Ohamdan soňram şägirtler-de bar ahym öňküden-de güýçlendiripdirler. Hakga aýt, ämin nämin, kabul bolsun, kabul bolsun. Onsoň biz aktyky aňyrdan geldik. Hawa, we gördük şu zatlary. Öňçe hususy oturyşdyk, häledajak bolup bolmady, biz çärämi tökedip başladyk. Şonda çärelerini tökep näme boldy? Muhalyfat etme boldy-da. Şony iýip ýerle. Eger iýmeli diýse, millet näme diýjek? Awal näme iýýärdiň diýjek. Eger şu ýalňyş diýse, millet näme diýjek? Awal näme aýdaň ak diýjek-dä olara, bärdäki şägirtlere. O hotba-hot ştada muhalyfat başlady musulman dogan. Ýani şuň aňyrsyny gözläňde bir elmi gürrüň däl ýani. Suratynda şu gürrüň ara gelegini. Bular bir gadymyň gürrüň boldy da bilýäň. Şaýtda bir diýsin Amanlahyny oturyp biçipdir, düzüpdir. Ýagşa ýorupdyr. Hawa, şeýle bir gürrüň aýtdy da. Iki däne zat aýdaýyn, ikisini siz görgüli, ýani men ne gördüm siz de görgüli. Eýnen şu Buharaň ulamalarynyň tertibi aňyrdan haky düşünip gelişi ýalak, haky bilip gelişleri ýalak, Türkmenistanda şondan başga-da şoly haky gelip Dogry suratynda, kamyl suratynda çeken zähmetlerine enkarym ýok-ha. Şu bedgatlary aýyrmaklygyň surat hakynda şöyle muwaffak bolmapdyrlar. Eýnen şu zat Türkmensährada biz iki tarap ýene bolugly. Bir kimiň üstünden? Jemaat tebligynyň üstünden. Men jemaat tebligy bir ýyl men şoň üstüne gitdim. Biziň ussatlarymyz, hemme pirlerimiz, hemme jemaat tebligy. Şu wagt jemaat tebligynyň düşünýän zady bilen meň düşünýän zadym hiç farky ýok. Aslen mugranak yani. Ony ne ters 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 bilen, bilen ters beren mada şu wagt. 4-5 ýyl ber ters ketip geldi. Nämeden süreyim? Amma Allah onuň aýtýany ýalňyş diýene ola. Ola bir ýagşy niýet adamla. Şu aýyrmaklygyň ýoly şu diýýär diýýärler-de. Garşy durup aýryşmaly däl diýýär. Goşulyşyp, ýumşaklyk bilen ýene bir zat edip, şu bara-bara milletiň arasyna girip, osam aýryşmaly diýen gürrüň aýtdylar şular. O bize soram kitapdan-da kökezdik. Fezail Amalyň özünde ýazygly. Ki goşulmaklyga ijaza ýok. Keplemän dursaň durarsyň diýipdir. Goşulmaklyga ijaza ýok diýipdir. Fezail Sadakatdan-da kökezdik. We nahaýatdan Şola-da ýogsam Mantagaý Türkmenistana gelenlerinde bizden ol öwünçäräk zähmet çekigile ola. Jemaat tebligy diýip ýören adamlaň 40-50 ýyl bäri Mantagada bar. Biz dünýä gelip gelmäkäk ola barmyşdyk. Zähmetler çekipdirler. Awal şola-da bir başlajak bolupdyrlar. Şo ene Buharaň ulamalary ýalak bir ýol oýnapdyrlar şola. Iýmejek bolupdyrlar. Barmajak bolupdyrlar. Goşulmajak bolupdyrlar. Hatda atlaryna sadaka iýmeýän dakypdyrlar. Geçen hepde öňki hepde bir gürrüň berip durdy şu benderden biri falan tebligi ahundan men gaty narahat näme diýip şoňa sadaka eltip beremizde iýmedi diýip aýtýardy. Şondan gaty narahat. Ene äkem şu kötüň özüne bolan gün bu kötükde ýaşap ýadyk. Osam ýaňky goşt dokyp beren wagtlarymyz biz mantygy däl küllene wagt. Baýjan ahun tagsyr merhum şolar-da bir hak düşünen adamlar, bilýän adamlar. Eý, başlasam-da özümden başlaýyn diýip, aýaly ölende şu aýat üç gün diýip aýtdy şo. Indi ýylak jaýda çek, jarda çekenak, CD-de uranak, jumgadan aýdanak, ýok, sadaja, ýuwaşjaşdan. Welwele boldy kötüň özi. Gelemizde oba başa barmaly küllen. 3-4 bölek bolupdyr. Külli mantygy Türkmenistana dohulman durdular şolara. Oo, görýäňmi? Wehhabilik belli boldy ha diýip. Tagsyr şunda özünden başlady. Garaz, şuny bir ýerden başlamaly diýip başlady-da bende. Soňram daş-töwerek ulamalar, ahun, oglanlar zatlar-da alyp göterdiler deliller bilen, zatlar bilen. We Kurandan, ýaňky namazdan soňram sünnet tertipde, sünnet bagşy, sünnetlerden soňram Kuran okylýar adat ýüzünden, rawajy ýüzünden. O-da sünnetde ýok. Her kim okajak bolsa özi okyn bilýän gürrüň aýtdy. Bir welwele sallaman taga. Doful ha doful her ýerden. Soran näme etdiler? Hot bu hot yza çekildi. Agram güýçli. Soran näme diýdiler olar? Ýagşy niýet adamlar bu tertip bilen boljakkä, şo milletiň arasy siňeýli, ýumşaklyk bilen ýuwaş-ýuwaş aýrarys diýip, näme etmäge bardylar? Yzy goşulmana bardy şoň. Ýogsam olar-da bilýär şu zatlaryň dogry däldigini, biz-de bilýäris. Ýene göze şu diýýäniň bir gös-göni aýtmak diýip Hawa. Gös-göni aýdyp sap-sada durmaklyk şu tertip ýol almaýar. Şu goşulyşyp zat edip, eýle ulamaý Buhara gelip, heý tam meýtiň näme aýyr muny diýip diýen az bolupdyr-da, gelipdirler, oturypdyrlar, dadypdyrlar, bir zat edipdirler, sonra ýuwaşak aýdypdyrlar. Şu tertip o tada-da ýol almapdyr. Bu taýda jemaat tebligi ulamalar zatlary bütin türkmen sährada ha. Bütin türkmen sährada çütürgine oturdylar. Bolman galdy. Şol ýollajak bolanlar bolman galdy. Muvaffak bolmadylar ýani. Millet bu wagt hewren gawul ýerle aňyrsyň nämeligini. Gaw üçin ýerle hewren. Arada dost oglan biri aýdypdyr-da. Dogry özlerine görä boldum diýipdir. Hem ahyrda-da bir aýatda, Eý, sen-ä biziň agzymyzy ökentdiň, aňryňdakyny bilýärsiň, biz nämeler diýip aýtdy. Hiç zat peýda bermedi diýip aýdypdyr-da. Bendele teleke niýet adamlar däl-a, ýagşy niýetçi milletiň düşünmeýän ýerligini şu näpurun düşündirmeli diýip şolar gaty ýüreklerinde dert bar, gapy-gapy aýlanyşyp gezip ýalydyr-a. Ýedi aýlyn, dört aýlyn gitýärler, teleke niýetli adamlar däl-a olar. Çyndan özüne zähmetkeş adamlar. Olaň çekýän zähmetlerini her kim çekip bilenok. Ýöne şolar şi bidgatlar zatlar näpurun aýyrmaklyk hakynda Şolar şu ýol oýnadylar, muvaffak hem bolmadylar. Ha, sen näme galdy? Ha, betnamysy galdy-da. Teleke at galdy, wehhabi adalan galdy. 1001 däne goşulaň meni millet bilýär seň aňryňda näme barlygyny. Bu ondan bärde-de ýene biri bar. Onda aýdyp bereýin. Ne kitaby döwümde du. Jelal Karyň gürrüňi. Jelal Kary ne adyny tutýan diýildi maňa. Men wagty mollasyna ejaza berýär özi. Peje takdiriýek diýip, he? Öz mollasy öz eline okup beren adam Gelýär nauzubilla bir günde on däne post goýýar Allahum wehhabi falan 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 aga siz başlasaňyz bizde gaýgyrmaýar soraýyn açyk aýdaýyn. Siz zat diýmäň biz zat diýmeýäs biz sadece gürrüň berjek. Wagty siz başlasaňyz ha siz gaýgyrmasaňyz biziň de iki barmak dilimiz bar. Bizde güýjümiz ýetmän duran aksatlar aýtmaklyga. Ine üç däne jozba şo Hudaýyň bendesi Jelal Kary tagsyrlar ýazypdyr. Ine bir jozbe, iki jozbe, üçlenji jozbesi. Şo Hudaýyň bendesi bilmeýän adam däl. Tüýjüdil adam, mähriban adam, din söýer adam diýeýin. Emma şo-da bir wagt hak düşünmän bir adam däl ol. Bilimsiz adam däl, ylymsyz adam däl Jelal Kary diýýärler. Hawa, Hudaý öz hatdyna kitap okaýan adam. Şo-da bende-de eýnen şu ulamaý Buharaň şu bedgatlar zatlary görüp, narahat bolup bir ýol oýnaýşy ýalak. We tebligi jemaat ulamalaň şu bedgatlary görüp bir ýol oýnaýşy, oýnaýşy ýalak, şu bir hom başlaýynda diýip, o bende-de şuny başlajak bolupdyr. Haçan? Sale heştady do, 82-nji ýylda. Talyban 17 ýylla bolýar-da şeýle dämi? 17 ýyldan mundan owal şu ýazan kitaby. Näme ýazypdyr nälekem? Neşesten sahibi musibet beraý täziye we teselli dadan merdum çok midaret. Selamany bir adam oturýar, zat etýär, şuň hakynda gürrüň aýtjak diýipdir. Sorag piç etdir diýär kitapçasynda. Şuň hakynda açyklap bermekligi özi erade edip aýtýar. Äwwelinki diýipdir. Baryp aýat almaly, oturmaly, Allah kuwwat bermeli. Äwwelinki awal başdan diýipdir. Teselli dadana merdum mesabe morde fakat ýek bar sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem est. Baryp aýat bermeklik diňe bir sapar dogry diýipdir. Ştada nälekin biziň Weljan ahun diýip biri geçipdir. Allah rahmet etsin beni şu Kümüştepemizde. Kümüştepemizde şony näçe adamdan eşden adam bar. Keweljan ahun tagsyry bir ýerden barýarmyşdyk, bir ýerden gelýärmişdik, mulasy öňünden biri çykýar. Salam aleýkum, aleýkum esselam, niräk baryş, aýada barýan diýipdir. Hani awal baraňakmy diýipdir oňa. Onda awal bardym diýipdi. Ýamaşadan barýan. Hä, sen onda galtamançylyga barýan diýip aýtana diýipdir diýýär oňa. Näme diýipdir? Galtamançylyga barýan diýip aýt diýipdir. Aýada baramak, ýamaşadan baryp iýmeli-la beýle, galtamançylyk diýipdir diýýär şoňa. Mekruh tährimi işiň hökmi. Aýada bir tarap barmaly. Kim aýdypdyr? Ymam Azam rahmetullahi aýdypdyr. Jelal Kary hormatly tagsyr-da şoňa ýüregi agyryp milletiň bedgata mubtala bilen narahat bolup, şumur men başlaýyn diýip başlapdyr, indi kim bir tarap sünnet diýipdir. Ikilenjiden ne diýipdir? Neşesten sahabe meýet. Bir adam ölüň eýesi oturyp-da aýat aljak bolýar, ta ser uz gunjaýyş darat. Fakat üç gün oturmaly we bädeden mekruh es diýipdir. Ondan soň mekruh mekruh diýen näme? Haramyň hökmünde diýip aýtdygy. Bir garş haram haram bilen arasy bar diýip aýtdygy. Şo wagt şuny şo bende aýdypdyr. Ondan soňam inki sahibi musibet rufaka we hyşabendan ra der ruzy evvel we ruzy sewwum ruzy heftum mehman kerde banan gaza tehýe kunet mekruh es diýipdir bu. Çünki aňyrdan gelnen adamlar beýle miman edip çagyrylýar. Bu-da mekruh ýagny haramyň hökmünde. O näme diýip, çonki iýip-içer, miman etmeklik hoşluk wagtynda, narahaty wagtynda däl diýipdir. Ýöne bir zat diýipdir, garyplara iýmit dogrulasa diýipdir, gowy zat diýipdir, garyplara. Adamlar çagyryp iýdirmeli gürrüň haramyň hökmünde diýipdir. Ondan soň hem birini aýdypdyr, El-hasyl, sözüň gysgasy diýipdir. Neşestene weli merdi belaý täziti merdum. Ölüň öýüne öýünde oturmaklygy Aýat aljak diýip, ba'del seruz mekruh as diýipdir. Mekruh şu diýipdir, haramyň hökmünde. Emma sadagdadan we taraf morde. Sadaka berjekmi? Fakirlere. Bedune mehman kerden, agniýa, baýlary mehman etmekden we hyşabandan farah fukara, dost ýar çagyrmaklykdan hem ötri garyplara bermeklik bu gowy zat diýipdir. Muňa hiç kim yhtilafy ýok ýani. Sadaka berýärsiň eltip, adamlary çagyrmaklyk bu dogry däl diýipdir. Toramda aýtýar da, Muteessefane der bäzi musibeta, nagadar musibatlarda diýýär, sahibi musibet ölüň ýaňky eýesi fakat rufakaýy hudnaki kamilen tabanger we binýazadan dawet edýär. Baý ýoldaşlary bar, tanýanlary bar, şolary çagyrýar. We banwa gazazana mehmani mükünet. Porum porum deser nuşaba, gatyk, ýogurt, aňry bäri hemme zat turan üstünde. Sen şu aýagyny görýäň, Ekber jüzä dönügli. Hawa. Ve belakara çegadyr haz gaza we israf min şebet. Na israf bolýar. Sen baryp şu ölüň eýesine aýtsaň diýýär da. Ki şeýle şeýle şuny sen şeýdip durma da garyba bereýli, palan hüjrä bereýli diýip aýtsaň diýýär. Hiç wagt inkara ne hatýar. Asla etmez diýip. Edermi şo? Ha, sen huda üçin bişirip duran bolsaň şo dada gazanyň gulagyny tutsa, ha nirä alyp barýaň şu garyplara alyp barýan diýseň, olakam bir ala bak oturýar şu dada. Nirä alyp barýaň sen, biziň mimanymyz bar diýýär dada. Şonda diýipdir, Pes hukmy inkareş gaýrez haram çizi diger nahaçyt. Wagt ýetken pişirip berip duran zadyňy garyp bermeklige razy de öz mimanlanma diýip, şeýle bir ýagdaýda muňa haramdan başga zat hukm diýip bolmaýar, ölen ýapan sogap etmeli diýipdir. Ine kim şu Hudaýyň bendesi Bir wagt ýagşy niýet bolup, şu zatlary aýtjak bolupdyr. O aýdypdyr da, şu bilýäňmi? Eý şol şol Buhara, Buhara ak ýol diýip kän agyny alýar. Şu ak ýoluň aňyrsy şolaň aýtýan zady bilen biziň düşünişimiz hemmesi bir zatçyň. Emma şu zatlary aýtjak bolanda bolsa agram güýçli. Dost-oglanlaryň biri Hut öz aýdanyň özi maňa aýtdy-da, men baryp aýtdym diýýär-de, Karyşan, muny sen haçan içedim şeýdip geljek? Haçana çenli diýdim. Seňki bilip duň. Onda men şulardan üzülsem, bir 5000 nefer daýy yzyma düşsün diýip aýtýar diýýär. Şol daş töweregine hossar gözleýär. Şu alyp barýan hakyna. Düşýärmi? Şu telek adam däl şo. Ýagşy niýet adam. Ýöne şu wagt adamlar şuny berdaş etjekkä, näme etmeli? Şuňa galygyr şula. O da musulman doganlarym, sözüň gysgasy, men ýagşydan ýagşa ýörýän dany. Ine ondan bärdäki bela-nisbet bar ahym başda tesildi getip bereli-de känki arada. Ha, o ýok däl, hemmesi bir ýagşy niýet däl. Emma şu Buharaň ulamalary aňyrdan gelipdir, ýagşy niýet bolup, tebligi ulamalar beýlen hak düşünip gelipdirle. Şu Jelal Kary ýaly başda şu ulakan ýagşy niýet, zähmetkeş ahun mollalar arada bar, şula Haky düşünmän duran adamlar däl. Haky bilmän duran adamlar däl. Şola-da benäbi başlajak bolýarlar ýöne haçan başlajak belli däl. Şoň mala indi şol aýdylmän duran zatlary biz aýdyp dursa indi bize Allah kuwwat berseler boljak ony neden akla mütäsifana. Ony aýdybilen akla-da. Ony aýtsalar näme boljak? Özlerine wehhabi diýjekler bilýäňmi? Onsoň şu taýdan inşallah ki men muvaffak bolandyryn Allah Taala menden kabul etsin, kutahileri maaf etsin. Şu soraň jogaby Sen näme diýip ulakan tagsyly aýtmapdyr? Baba, şu ulakan tagsyly aýtjak bolupdyr şola. Bir ýol oýnapdyr şola. Okylan zat bir zada. Ha, şu Buhara, Hywa, Horasan, Belüçistan, Hindustan şularyň hemmesi bir zat. Aýra bir zat däl. Buhara darganda şo ylym nirä gidipdir? Türkmenistana gelipdir diýýäňmi sen? Türkmenistana da gelipdir bir mukdar. Emma Güýçlüsi nirä gelipdir? Güýçlüsi Hindistan bilen Pakistana gelipdir. Buharaň ylmy göçüp Türkmenistana gelen zady ýok. Buharaň ylmy Hindistan bilen Pakistana geçipdir. Deliliň näme? Delilim şi, bar hüjräň kitaplaryny gözle, ýüzden 99-sy ýa Belüçistanyň ulamalary, ýa Hindistanyň, ýa Pakistanyň ulamalarynyň ýazandyr, bozandyr, hemme şerhleri şolardyr. Arada bir hüjrä baramyzda Aýtýanyma bir bäş ýyllap boldy, siz näme ojak ylymda okymany Hindistan, Pakistana gitýäňiz siz diýdi. Şu ökümüşdürämizde Teýmur Garaja diýende bir şu zady ýaş oglan bar, şo sorady menden şony. Şu jelesede otyrka, şu Teýmur Garaja menden sorady. Siz diýdi, ojak ylym baka, Buharadan getirilen ylym, ojak baka, siz näme töwerege gitýäňiz diýdi. Men he şu ojak diýenden bir gandyrsalar biz gitjekkä diýdim. Gandyrsalar biz diýdim. Gapdalyndaky tagsyrdan soradym, Tagsyr sen özüň aýt diýdim. Şu okadylýan ylymlar, zatlar Türkmen sährada türkmen tagsyrlaryň haýsy biri kitap ýazypdyr diýdim. He? Usul Şaşyny türkmen ahuly ýazypdyrmy? He? Nurul Enwary, Syrajyny, Nurul Enwaryň haşiýesi, Syrajyň haşiýesi, ha, Usul Şaşyň haşiýesi, Şerwakaýa biz okaýas, çapy niresi, haşiýesi niräňki? Türkmen ahulynyňkymy? Hendiýaň Ýazylmasy, çapy kimiňki? Türkmen ahullaňkymy? Reddül Muhtar türkmen ahullaňkymy? Şerri Wakaýa türkmen ahullaňkymy? Haýsy bir türkmen ahullaňky? A sen şu Fykhyl Keýdanyň türkmen ahullaňkymy? Men diýdim sen şu türkmen ahullaň haýsy bir ahunyň Men o başda aýtdym ha çeken zähmetleri meniň karym ýok ha. Ýöne şul ylmy ki Buharada barmyşdyk, şu ylym göterilip Gawy suratynda, güýçli suratynda Hindistana, Pakistana geçipdir şu musulman dogan. Biziň Türkmenistanymyza gelipdir, ýöne bir çeti gelipdir. Olar düşünip gelipdirler ki, ýöne şu haky öňe sürmeklikde ýol oýnapdyrlar, ýol almapdyr. O da men oňa diýdim, sen şu diýdim, ojak diýen ylmyňda sen biz gandar diýdim. Men ojak diýen ylmyňda Türkmenistanda okaýasym gelýär, Seýi Buhary okaýasym gelýär. Seýi Muslim okaýasym gelýär. Sunan Tirmizi okaýasym gelýär. Sunan Nesai okaýasym gelýär. Sunan Ibn Majah okaýasym gelýär. Musned Imam Azamda okaýasym gelýär. Muatta Imam Malikde okaýasym gelýär. Getir, okudylýan bolsa şola barmy? Ýok. Usul Şaşy barmy? Indi-indi gelen bolsa owal ýok. Syrajy barmy? Belli-belli ýerde bolsa galan ýerde ýok. Ha, tefsiriň awalyn ahyryna çykmak barmy? Belli, aslyn ýok tagryban. Meşkat Şerifi hemmesini okudylýan ýer barmy? Biz göremzok gadymky tertipde dogry musulman dogan. Hedaýa aňmada, hedaýa biziň lap Hanefi mezhebi mana hem fugarat, yani biriniň oňurgasy diýen ýalak. Dört jilt şu umumy türkmen sarada bir jilt okudylýar. Galan üçüsi Allahumma salli ala Muhammed ala Muhammed boldy. Oňam senden gelip okyp gelýän dagny. Heý, şu alajaň dogry ha. Hom ol okymapdyr da, görmäpdir da, hom sen başga bir din getiren ýalakçylara. Ha. Göz başdyr, adyrandyr, dadyrandyr, bir ýene bir dakýarlar. Sen dogry da diýýäň, başga bir at häkeden ýalak otam. Oňa gürrüň bolýar näme diýýär? O diýýär, Pakistan, Hindistana gitdi diýýär, dogry özleri bolup geläýerler diýýär. Sakgal da şolaňky diýýär. Jan Hudaý sakgal ana Hudaý Taala ýaradypdyr ahyry. Sakgal bir türkmenisi, pakistanisi bar muň. Hop, sen gelipdiriň sakgalyň bu gapdalyndan gyrkypdyryn Hanefi mezhebe ters, bu gapdalyndan gyrkypdyrsyň, baş çopan şekilde çykarypdyrsyň. Biz näme diýeli? Biz-ä gidip Hanefi mezhepden dogry hen ýaň Hedaýaň öz jeldi dosunda o dogry şo tada ýazygynda kitaby sowumda sakgal bir tutum bolmaly diýipdir. Bir tutum diýen hemmesi bir tutum bolmaly. Täze diýipdir, sakgalyň bir tutum bolmaklygyna äslen yhtylaf ýok diýipdir. Gürrüň şu bir tutumdan izafa näme etmeli, şoň gürrüň bar diýipdir. Ine rakam bar Hedaýany oky, ikilenji jilt Galyban sefeý dibisi dibisedir. Kitaby sowumda ýazgyldy. Onda musulman dogan, men sözüň gysgasy, beter kän wagtyňyzy almaýyn. Şol gadym ulamalarymyz Buharadan, Hiwadan okyp gelen ulamalarymyz, hol Dagystandan göçüp gelen ulamalar, şular haky bilýän alymlar, düşünýän alymlar. We şu mantygada-da şu eýne biziň düşünişimiz ýaly olar düşünip beren kän, ylmy gerek galsa bilim kän, bilimi gerek galsa kän, az adamlar däl olar. Ýöne şony ýörtmeklikde nä forum ýörtmeli? Hom olar-a şo forum ýumşaklyk bilen ara girip ýörtjek bolýarlar. Biz gözümiz bilen görüp dursa ýol almandy. Hom biz-ä diýdik aga ella bella gerdene molla. Biz-ä siz goşulyşyk görüp dursuňyz peýda görmäpdirsiňiz. Gaýtam gün-bugün betnamyňyz artypdyr iliň arasynda. Biz-ä şu dost-dogruja durjak. Awal-ahyr Alla towfyk bersin. Indi adam üýşürmäň däl biz. Gelen geler nälekem şi gelmese-de biz näme diýen näme adamlaryň hedaýaty meger näme biziň elimizde näme adamlaryň hedaýaty Allah Tagalaň elinde men ulakan gaýgym şi men imanly gideýin maňa ulakan gaýgy şi adamlaryň hedaýaty ol men ikilenç çekjek zähmetim men zähmetimi çekmeli oňa hedaýat meň elimde däl ki meniň öz sabyt gadam durmaklygymyň özi Allah Tagalanyň fazly meniň şu ýola gelmekligim-de Allah Tagalanyň fazly hemmejigimiň Allah Tagalanyň fazly Welewlâ fadlullâhi aleýkum we rahmetuhu ma zekâ minkum min ahadin ebedâ diýýär Allah Tagala. Allahyň fazly rahmaty bolmasa hiç biriňiz düzgün adam bolmarsyňyz diýip Hudaý Tagala. Hiç biriňiz diýipdir-de bilýäňmi? Oturyp şu taýdan inşallah Tagala himmet edeýli. Hulasa Tahkyk edeýli. Ha, çyn haka ýetjek bolsaň, hemişe şu aýtýan gürrüňim-de, iki gürrüň. Halsan doga etmeli we mezhebiňden sorap dur. Şu arada bir basyralla bar. Şu arada bir indi indi güjürgegil la. Şunda indi ämin diýipdirler nagdyrly bilen. Kabul bolsun diýipdirler. Indi beter güjürgegili. Indi o mezhepden delil tapanak şol hadise ýapyşýarlar indi. Hadise ýapyşýarlar üçin wehhabi diýdiler. Özi çyndan da şeýle özi. Enteç bu hadise ýapyşýarlara wehhabi diýilýär. Şola fykh bilen işi ýok. Indi bulaň şu etýän marahym halap sünnet zatlaryna fykdan delil ýok, näme etmeli? Hadise ýapyşýarlar. Şu wagt hem öwliýalary çagyrmaly bolsa, fykdan delil ýok-da olara, hadise ýapyşýarlar. Sufraň başyna el galdyryp doga etmeli bolsa, fykda dogrusynyň tersine delil bar Hanefi mezhepde. Deliller ýok, hadise ýapyşýarlar. Ýarym ezan aýtmaly bolsa, delil ýok-da aňyrda. Ol hadise ýapyşýarlar, tewjih etýärler. Mowluda gezek galsa, delil ýok aňyrda. Näme diýerler? Hadise ýapyşýarlar. Kurana ýapyşýarlar. Täwil etýärler, tewjih, tewjih etýärler. Şeýdip öz ters düşümine gelen zady näme etjek bolýarlar? Ýola saljak bolýarlar. Gynansak-da nagadar ýerde ýola salgyly. Ahun aga gelýär, bir däne dekmeç görýär dişinde, on bir däne käse. Barýar piriniň ýanyna, ýorup ber, on bir däne käse, on bir aý, o dekmeçinde bar hem mowlutly dekmeç, mowlutly aý, bollasam. Bu käse bu dekmes bilen 11 däne käseni doldur, ýyl boýunça gitde mowlud aýt. O da şeýdip gelip. Dogrymy dogry dämi? E, tagsylar gürrüň berdi, şeýle dämi? Haçan deliller ýok. Öz ýanyndan Kuran täwil etdi, öz ýanyndan hadis täwil etdi, görsen diş bilen höküm sabit etdi, millet düşen milliard harç etdi. Aman aman Allahun ulukan zatlary fikir etsene diýe. Tam meýit diýip ýapşapdyryn diýe. Men sen şu tam meýitiňden diýdim. Fakat ýyla birçe ýyl ýete Bir obadan, bir şäherden sen hesap et, ýolmasa alýan 1040 öý diýýär, 1000 öý diýildi indi. Her gaýsy ol 7 günde näçe harç bolýar, bilen işimiz ýok. Aý dogry bilen işimiz ýok. 40 bilen işimiz ýok. 100 bilen işimiz ýok. Fakat birçe ýyl ýete azajygy 1 million harç bolýar, azajygy toklandyryp beren bar oňa. Hawa, hem agşamyna hem ertine çagyryp beren bar. Ha. Näçe bolýar? 1 milliard bolýar. Bilýän, fakat ýol mysalýanyň önden 1 milliard fakat sen tam meýitiňe gitýär. Eý, kaşke fakat barahan jübimizden gitdi bolsam içdik. Mekruh tährimi. Ha. O hem o tarapdan ma eger sagyra oglan uşak şol häkiň içinde bolsa, o deke haram terekäň içinde. Ha. O hem ten ibadatyň kabul bolmaýar. Hom yzyny senden sana berdi. Hom nägadar betbagty gelýärsiň. Hudaý seniň gözünden düşmekine sebäp bolýar. Birçe däne fakat tam meýisiň. O da fakat birçe ýyl ýetäň gürrüň ha. Indi o mowludy sen hesap et, berge pahş etýärler şeýle. Esnebisi etdiler, ertir oňkuda, öýlän oňkuda, agşam oňkuda, ertir oňkuda, öýlän oňkuda, agşam oňkuda. Şeýle dolduryp goýupdyrlar. Milliard, milliard, milliard harç bolýar. Milletde şol şerigata ters bolup duran Mowlud hanydan. Mowlud hany ba ýyla bir gün ma. Hawa. Gelýär maňa Amanullah hun näme? Eý, pygamber bolan gün palan gün ha şeýlemi hawa. Adamlara aýt metjide gelsin-de dinden gürrüň berjek. Pygamberden gürrüň berjek. Syratyndan gürrüň berjek. O bir surut okysa okaýar, pygamberi öwüp, irady ýok. Şo bir günüň özünde-de iýer-içer ýok diýipdir Henefi mezhepde. Bular indi ýyla onka iýip-içip gezip ýörler bilýäňmi? Tep tutupdyrlar. Oňam şondan-da ämin-de ämin, sen aýt, şuňa ters, şuň garşysyna durmalymy ýa durmaly dälmi biz ahym? Sen gözüň bilen ýa görüp durň, janyň ýanýar sen şu zatlara. Nagydyr harç bolýar şu zatlara. Eý kaşki fakat malyň harç bolmaklygy müşrik. O-da däl-ä sen, imanyňy, Diniňi hemme zadyň zir sal salyp duran zatlar bar ahym. Şoň içinde bar görseň, täzeden bäri ony hakga güýçlendiripdirler indi haky. Gapyny açyp goýýarlar, pygamber gelýär diýip hakga şeýdip durýarlar indi göňe. Sen bir Hanefi mezhepde batylun minel ebatil diýipdir Molla Allama Leknewi rahmetullahi aleý şu Mejmutur Resalynda 5-nji jildinde galyben 35-nji sefresinde surahdan ýazgylyr. Batylun minel abatil. Kim aýtdy? Hanefi mezhep aýdypdyr. Men aýdamok ki. Ho, tur, ha, tur, pygamber gelýär. Olar eline belen golapdyr. Sellese kellesinde. Ine kim? Nauzbillah pygamber Huda sen wagty gelmeli wagty boldy ha. Turuň ha, turuň, turuň ha, turuň. Eý, Hudaý bir aslym. Heýran galýan şam bolup bersin. Onda hem gülesiň gelýär, hem aglasyň gelýär şoňa. Iki öde bula wehhabidir diýe. Allah hemze towfik bersin. Sözüň gysgasy, men ýaňy sen öwürläp aýdaýyn gürrüňimi. Biziň gadym Buharadan, Hywadan okyp gelen ulamalarymyz haky bilmän duran adamlar däl. Hak düşünen adamlar, din söýer adamlar, millete zähmet çeken adamlar. Ýöne şu bedgatlygyň mukabylynda şuny näform aýyrmaklygyň hakynda şola bir ýol oýnapdyrlar. Muny dos-dogruça aýtsak öňküden-de beterräk bolarmyka diýip gorkupdyrlar diýeýin, çekilipdirler diýeýin. Hulasa, bulada bir milletiň ürkmekliginden gorkupdyrlar diýen, özlerinden gorkupdyr diýemok aga. Hulasa şu ýol oýnapdyr-da, ýol almapdyr, soňraky şägirtler-de tagsyryň oýnan ýoluna düşünmän, oňa-da dogrumyka diýip, ämin diýmän durupdyrlar. O bu tarapdan-da bir musulman doganlarymyz geldi, o tarapdan-da Kalyşan şuporym, her haýsy zady hak aýtjak bolup orta geldi. Aýtsaň näme bolýar? Aýtsaň sen ikilenji Allahum bolýaň. Her kel körüň ýanynda tany, ýa dostdur, ýa duşman. Ýa saňa şo wehhabi diýip durar şoňa, ýa bir zat diýip durar-da şoňa. Obadan çykman taýýar bolma bolýaň. Arkaň boşalman taýýar bolma bolýaň, agram güýçli. Ha. Arkandan hanjar gurmakan taýýar bolma bolýaň. Nahaýatan näme, öýüňde namaz okaman taýýar bolma bolýar-da. Açyk gürrüň ýaly. Açyk gürrüň. Men ýoham barjak bolma metjide. Aý diýip dur-da. Özi ähli towhid, he? Aman Allahum maňa gürrüň bolar diýýär. Özi ähli towhid özi. Maňa gürrüň bolar diýýär. Hawa-da, men diýdim, düýn düýn-de şu gün sen bir habar getirdi-de maňa. Savaş form Aman Allahyň dogry durjak bolsaň, öýde namaz okaman teýýar bolmaly. Men diýdim, Pygamber Huda hak aýdyp, üç gün Şabe Bitalpda Käbäni berkipdir diýdim. He? Şabe Bitalpda Käbäni berkipdir Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem. Hakdan çürüyim şeýle dämi? Biz bu gün bir metjide salman oňmy? Allah ýol açar inşallah taala. Näce inşallah taala. Eger Hudaý biziň tanamyzda dartsa, bu kynçylykda bolmasa bolmar ha. Şular bilen adam saýlanýar-da şeýle dämi? Şular bilen ýüze çykmaly biz. Ýogsam haçan synag bolmaly biz? Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.